Bir de bil diýýäňiz dämi bil? Hawa. Bil. Gabyrga gursak. Bir de bil. Ikisiniň arasynda ine bir ýurtda rude diýýärler, içege. Içege diýýäňizmi? Içege. Gowy diňläň. Kellede näme bar? Beýni. Bir deslapky beýni içege uly dükderle dünýe boýunça Musulmanda, Japonda içegä ikilenji beýni diýýärler, magzadowon diýýärler. Näme diýýärler adyna? Magzadowon. Ikilenji beýni. Ýagny ikilenji derman şi. Bir adamyň içegesiniň ezýeti bar bolsa, oň saglygy ýokdur. Içegesiniň ezýeti ýok bolsa, köplerçe şol adam sagdyndyr. Ýaňky ýaly açyklap içine gireris. Hamana, men un doýgun diýe, zol zat ýadymdan çykarýan diýe. Içegesiniň ezýeti bar bolansoň-da. Ikilenji beýni dagy bir işlemese, ezýet bolsa, ine, deslap agramyny kellä salýar. Kelle dogry işlemeýär. Düşündiňizmi? Başga hem soraň, başga näme alamaty bar diýiň, zor men kepläp durmaýyn, sen-de keple arasynda. Hem sora. Gözüň içi saralýar, eý, sary, sary gözüniň içi. Sagdyn owadanlygy gözünde ýok, içiniň ezýeti bardyr. Hany sora başga diý. Dagy sora. Başga näme? Içege näme şu iç ezýet görmez ýaly näme etmeli? Ha, ony inşallah eşdä gürrüň edeýin. Häzir alamatlaryny göreýli. Başga näme? Başga näme alamat? Bir adamyň bir reňgi bar-da, sagdyn reňgi. Onda ýok. Oň ýüzüniň reňgi o mollaň köýnegi ýaly göm-gök. Belli-da, içiniň ezýeti bar-da. Ýüzi gör-gök. Ölüň reňkiniň beýle ýanynda. Belli-da, içiniň ezýeti bar-da. Hany, sora. Başga? Göwresinden köplerçe ýara çykýar, daş çykýar. Içiniň ezýeti bolansoň. Duktorlar oňa pomad berýär. Pomad bermeli däl, içiniň ezýetini aýyrmaly. Hawa, indi ýene birden sora. Başga näme? Aýak çişýär. Şu aýagynyň içi çişýär. Ýadanak, köwşi, köwşi dar däl. Uzak ýollary ýöränak, aýak çişýär. Içiniň ezýeti bar. Ýani, sende sora bir däne. Başga alamaty näme? Hawa, başga alamaty näme? Onam aýdaly. Bir gün aýagy agyrýar, bir gün bili agyrýar, ertir gerşi agyrýar, soňra gün wah kelläm diýip be. Zol göwrämde dert aýlanyp dur diýýär, içiniň ezýeti bar. Nahat olakan gürrüň. Hemmesiniň dermany. Ikinji beýin näçe da? Ha, ikilenji beýin, ikilenji beýniniň ezýeti bar. Sonra Şu ýüregi bar, ýürek kalp, ýüregi mydam basylyp dur. Eý, waý, zor ýürek. Men şu ýüregiň dükderine gidaýyn bolmasa diýýär, ýüregiň dükderine gitmeli däl, içiniň ezýeti bar. Düşündiňizmi? Sadaja türkmençe aýdaýyn, näme, ene tarapdan, däde tarapdan çopan biz. Hany soraň muň dermany näme diýiň? Dermany näme? Içini ýuwmaly. Biz karwaş diýýäs bir maşyn palçykda surlupdyr, surlupdyr, surlupdyr ýuwýan etmeýälimi? Näme diýýäňiz şoňa? Moýka. Moýka maşyny ýalpyldap çyk çykarýar. Şoňky ýaly bir suwa düşeniniň haýry ýok. Iki sagat hammamda suwa düşüp dur, düşüp dur. Ýene aýnadan görýär, ýok öňki-öňki gaýta suw içýär. Içini ýuwmaly. Nätse zeýtuna. Näme iç içi ýuwulýarmy diýip soraň-da. Içi ýuwulýarmy? Hä, nädir, nädir ýuwmaly? O öwrenmeli. Boldy. Zeýtun. Zeýtunyň ýagyny ýuwýar. Resulullah janyň gowy görýän zady. Ine, kaşyk. Nahar, çemçeden nahar iýilýär. Şundan bir kaşyk naharyňa guýamaly. Naharyň gapdalyndan bir zada guýamaly. Men gaharym gelse käde çaýyma guýýan. Içini ýuwýan. Käde näme diýdim? Gaharym gelse, Çaýymy guýýan. gaharym gelmese naharyň gapdalyndan iýýän. Özüň içseň näme günlerde? Aý berekella. Özüň içseň tiz pälwan bolýaň. Hawa, ine. Içseň bolýar. Haw, aç wagtyň, agşam, ertir bilen, dok wagtyň hiç parh etmeýär. Içiňi ýuwmadan üçin ine bir galam alýaň. Içip goýberýäň, hiý, ýeňiljek zat. Kölen ruda Ýuwýar. Oňam şol, şol ruda ýuwulsa näme bolýar?